vafik Ak şehirler ak günler bu vafik Arkadağlı ferdarlı Sağlık spor sağdın durmuşun yolu Yürüme arkadağlı bilen Arkadağlı ferdarımı bilen Yürüme arkadağlı bilen Arkadağlı ferdarımı bilen Yürülgemiz arkadağın ak yolu Arkadağın ferdar halkın ikbali Paraketlik dünya işler ikrarı Sağlık spor sağdın durmuşun yolu Ak yollardan ak gelişeni rıvan bil Arkadağın ak yoluna aman bil Arkadağın ferdar bilen doğan bil Sağlık spor sağdın durmuş vatanına Yürüme arkadağını bilen Arkadağlı ferdarımı bilen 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 Paraketlik yollarımı Hormatly prezidentimiz köpçülüklüğün velosipedli yürüyüşe badalga berdi. Bir karar döwletiň tezi ýamynyň galkynçy döwrüne milli tenamamyzda münasip ornalan bütün dünýä velosiped güni ýyllaşlarymyzyň sagdyn durmuş ýerlerine agrarlydygyny görkezmek bilen araýdyşlyk ruhuny dawarlandyrýar. Köpçülüklüğün beden terbiýe sport gereketi kuwatly, jewistleşdirdi güýje eýe bolup, ýylatyň beden we ruhy taýdan sagdynlygyny pulturandyrmaga ýardam berýär. Bu hareketiň çäklerini dürli ýaşdaky we kärdäki adamlar amum maksadyň daşynda birleşýärler. Şeýle çäreler jemgyýetde ýylary düşünşmegi we dostlukly gatnaşyklary ötürmäge, watan söýjilik, jogapkärçilik ýarkatları terbiýelemege, ýaşlaryň arasynda sagdyn durmuş ýerlerini wagt etmäge, sport medeniýetini ötürmäge, şeýlekem milli jewistigi berkitmäge ýardam berýär. Halkymyzyň awadan durmuşy baradaky hemme taraplaryň alada, garaşsyz bitirip watanymyzyň döwlet ýadatynyň ileri tutulýan ugur hökümine kepetlenni. Şunda ýylatyň saglygyny goramaga, köpçülüklüğün beden terbiýe tagaldyş gereketini ötürmäge, sagdyn durmuş ýerlerini wagt etmäge aýratyn ünsürliýär. Gahrman arkadağımyň ýol başlygynda ýeşenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda ýylatyň saglygyny berkitmek, insan ömrüniň dowamlyllygyny uzaltmak, beden terbiýany we sporty ösdürmek, sagdyn durmuş ýerlerini urunuşdurmak uğruna ýurdumyzda giň meçhurly işler durmuşa geçirilýär. Hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirgen hemde dostluň we parakatçylygyň, sportyň hemde insan perwerligiň bilen ýerlerini rewajlandyrýan, halklaryň agzy birligini, jewistligini pulturandyrýan döwlet ýadatynyň netijesinde ýurdumyz halkara sport şäherleriniň geçirilýän mekanyny urly. Ýolugry hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň obagyjylyk toplamyny gödükçi edýän ornatary Ataha Liýewa ýurdumyzda ekologiýa ýagdaýyny mundan meýlekde gowrandyrmak maksady bilen uluk möhletlen wezipeleri öz içine alýan milli tokoy maksatnamasynyň durmuşa geçirilişini hemişe üns merkezinde taklamagy taşyrdy. Türkmenistanyň başlangyjy bilen 3-nji iýunyň bütün dünýä velosiped güni diýip eglan edilmegi Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 61-nji
plenar meclisinde durnuklu ötüşü kazanmak üçün köpçülüklerin velosiped sürmegi jemgetçik ulug ulgonlaryna girmek atly kararnamanyň bir agızdan kabul edilmegi, şeýlegem Aşgabar şäherine üstünlükli geçirilen garaşly döwletleriň arkalaşygynyň hökümet başdanlarynyň geňeşiniň degişi sözüdüne laýyklykda Aşgabatyň arkalaşygyň tede sport mümkinçilikleriniň şäheri diýilip yglan edilmegi, ýurdumyzda sporty üstürmek boýunça durumşy geçirilen işleriň halkara jemgyçiliginiň ikrarnamasyna iyi bolýanlygyny görkezýär. Sport diplomatiýasyny we onuň mümkinçiliklerini herekete getirmegiň ýollary, Türkmenistanyň halkara paragaçylyk we ananşmak gelýän dowamyndaky işleriniň we ileri tutýan uğurlarynyň konsepsiýasyna da öz beýany tapdy. Konsepsiýa laýyklykda Türkmenistanyň hemişilik beýtaraplygynyň 30 ýylygyna besenýän şu ýylda sport gamyna gatnaşyklary işleňleşdirmek boýunça çäreleri alyp barmak, halkara sport ýarışlaryny şoltanda ýurdumyzyň başlangyjy bilen öňe sürilen Birleşen Milletler Guramasynyň oýunlaryny guramak gödegini tuturýar. Ýertekeriň janyş paly howaty, köpetdagyň dag etekleriniň gödül görünüşleri, Aziýanyň merjeni hökümine tanylýan, dünýäniň ýaşamak üçin iň amatly we gödül şäherleriniň biri bolan Aşgabatyň ajaýyp binagarlyk keşbi, velosipedli ýürüýüşe gatnaşýanlaryň ruhuny birinde götürýär. Ýolgyryna Ministrler Kabinetiniň başlygynyň paýtagtymda gödäwçige diýen ornatary Anna Mehmedow, hormatly prezidentimize paýtagtymda mundan meýlekde ötürmek hemde awadanlaşdyrmak boýunça görülýän şäherler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyz Aşgabady ötürmegiň konsepsiýasyna gödäňde tutulan wezipeleriň üstünlükli durumşa geçirmeginiň möhüm ähmiýetini üns çekip, şäher infrastrukturasyny döwre gaplaşdyrmak, paýtagtymyzda ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek, şäher ýaşaýjylar üçin amatly ýaşaýyş durmuş şertlerini döretmek boýunça alınıp balyan işleri iýdigderli gödäwçilikde taklamagy tapşyrdy. Gahraman arkadagymyzyň ýurdumyzda ekologik awadançylygy üpçün etmek boýunça atyrly başlangyçlarynyň häzirki wagtda arkadagy gahraman serdarymyzyň başçylygyna üstünlükli durumşa geçirmek netijesinde watanymyzyň tebigatyny we onuň gödelligini aýygly saklamak, daşy gorşawy ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasy gowlandyrmak döwlet ýadatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Häzirki wagtda velosportyň dünýädäki müşteklarynyň sany barha artýar. Ýurtlar we halklary jewizleşdirýän bayram bolan bütün dünýä velosiped günüm sportyň bu görnüşiniň giňden wagt edilmegine, jemgetde ekologik medeniýetiň ilerledilmegine ýardam berýär. Velosiped sürmek çağalaryň sagdyn ötüşine de oňyn täsir ýetirýär. Ol çağalaryň durmuşa uýgunlaşmagyna, bilelikde gedirenje edip onun galan täsirleri paýlaşyp biljek täze dostlar tapmaklaryna şert döredýär. Türkmenistanda çağalaryň saglygyny berkitmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Gahraman arkadagymyzyň başlangyjy bilen döredilen Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy metäs çağalara himayet bermek boýunça haýyr sagabat gaznasynyň bu wagtda giňerimli işleri alyp barýanlygy bilinmegi münasipdir. Sport bilen meşgullanmak adamlara wagtyny has netijeli peýdalanmagy ýardam berýär. Beden maşklary adamyň aňyna, pikirlenmek ukybyna we ýatkeşligine oňyn täsir edip, tutan ýerlilik, wegmesýörlük ýaly häsiýetler terbiýelýär. Saglyk diňe bir adam üçin näl, eýtim tutuş jemgyç üçin uly gymmatlykdyr. Milli hemde
ählimumy derejede ekologik awatançylygy üpçün etmek maksady bilen ýurdumyzda toplumlaryň we uzak möhletliğin milli tokuy maksatnamasy üstünlikle amala aşyrýar. Onu tenagat düzüminiň ulug kommunikasiýa ulgamynyň okkuldy üsmegi, şäherleriň we täze ilaty ýerleriň geriminiň giňilmegi bilen baglykda ýaşyl dowlaklaryň, tokoýlaryň göredilmegi gödüň nütdürýär. Bir tarap Türkmenistanyň paragatçylyk tüýjülükli siýasatyny, hormatly prezidentimiň başlangyçlaryny, häzirki döwrüň olimpiýa hereketini esaslandyrjy Pierre de Coubertin'in sporta wasfnamasyny meşhur sözleriniň aýdyn beýan hökümini häsiýetlendirmek bolar. Bu senada paragatçylygyň, döretçiligiň, ösüşiň, şadlygyň we tagdyn durmuş ýerleriniň maksatlary, ýaşlygyň, ýeňşe bolan ymtylmanyň ruhy, e-sport, fin paragatçylyk diýen sözler bilen wasfedilýär. Olimpiýa oýunlarynyň dilikde has şalt, has ýokary, has güýçli diýen şygary sportyň adamlaryň arasyna raýdaşlygy, dostlugy pugtalandyrmakda mühim ähmiýete eýdigini tasdiqlaýar. Aşgabatda, Merkezi Aziýada deňi taý bolmadyk olimpiýa şäherjiginiň gurulmagy, türkmen sportunyň hil taýdan täze dirije çykmagyna goşant goşdy. Bu ýerde 2017-nji ýylda ýapyk binalarda we teýüş turnuvasy boýunça 5-nji Aziýa oýunlary üstünlikli geçirilip, milli sportyň taryhyna täze sahypa açdy. Bu waka Türkmenistanyň ýokary derejeli ýarışlary kurap bilýän ýurtlaryň gataryna urnalandygyny alamatlandyrdy. Şeýlekem ählimuň paragatçylygyň, awadançylygyň bähfidine durumşa geçirilýän sport diplomatiýasynyň üstünligini görkezdi. Velosipedi ýürüýüşe gatnaşçylar Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan her ýylyň 3-nji iýunyny bütün dünýä velosiped güni diýip eglan etmek hakynda kabul edilen kararnamanyň ähmiýetini belläp, hormatly prezidentimizi we gahrman arkadagymyzy bu şanly sene bilen tüý sürekden gutladylar. Hormatly prezidentimiz bütün dünýä velosiped gününi başlanyp geçirilen köpçülikliň sport şäheretine gatnaşylar bilen mehirli hoşlaşyp, kimilere bir can saglyk, üstünlikleri arzu etdi.